Ine Pygamber Hudaý aleyhisselam Jengi Tebuka gitmeli bolýar. Rumyň patyşasyna garşy bir memleket bilen uruşmana barýarlar. Bir kiçijik şäher. Bolasa-da bir ýedi-sekiz müň, on müň nefer edafa adam dä. Şundan gitmeli Tebuka diýýär. Tebuk. Medinä gidip gelenleň biri bir gürrüňdeş bolamda Medinä girmäkäň ýazgyldy diýýär. Taplaw ýazgy Tebuk ýazgyldy. Nagadar? 700 kilometr. Ýani iki däne Tehran ýalak. O-da bir külerlije maşyn nä o wagt. Heý, dokabilleň üstüne münüp-de barahym, oý, elle näme, halan wagtyň çaý içip, halan wagtyň zat. O jür zat ýok. Şol gyzgynda, şol yssyda musulman dogan çykyp gitmeli. Pygamber Hudaý sizden üç tarap tagaza kömek edipdir. Bir tarap tagaza etýär, ýetenak. Iki tarap tagaza etýär, ýetenak. Üç tarap tagaza etýär. Nahaýatan şeýdip ýuwaş-ýuwaş urýarlar. Onam şonda sahabe-i kiram razyýallahu anhum her gaýsy tagatyna görä öwe gelipdirler. Syddyk razyýallahu anhu öz imanyna görä, imanynyň tagatyna görä öýünde näme bolsa ýygnapdyr diýdi. Hatda şu diwarlaryna-da şeýle ellerini süýkäp, temen, igne bir zat şoňa çenli alypdyr. Ýani bir ýal öýde hiç zat goýmapdyr. O kime has? Ol Syddyga has ýani. Ol her bir imanly adamdan oparym tagazade. Imanly adamlardan tagaza şu günki gün din üçin harç etmek bolanda Allah tebarek we taala sure Furkanyň ahyrynda getirýär. Wa ibadur rahman Rahmanyň bendeleri Alla wa ibadur rahmanillezine yemşuna alal ardy hauna ýeriň ýüzünde ýörüýenlerine Rahmanyň bendeleri Allanyň bendeleri tekepbür bilen ýörimeýärler. Wellezine iza anfaku Rahmanyň bendeleri ol bir ynsanlary ki, erkeklerden, heleýlerden, iza anfaku ol wagty ki harç edenlerinde Allanyň ýoluna, lem ýusrifu israf etmeýärler, we lem ýagturu beter-de gysmaýarlar, we kana beýne zalike kawama mu'tedel bolýarlar diýip, mu'tedel, orta miýana Allanyň ýoluna harç etmeklik gerek. Bu däki sen Syddygyň derejesine ýetseň, sermaýaň bilen gabat ber-de goýber aga. Emma biz o derejede däl. Orta miýana umumy musulmana dessur musulman dogan şu ki izä enfaku enfak edeňde israf etmeli däl. We beter-de gysmaly däl. Gawsy näme? Malyň üç bölmeli. Malyňy üç bölmeklik gerek. Bir, öz zenan, oglan, uşak şu hanybadaňa halal iýdirmeklik ulakan wezipe. Ikilenjiden bir bölekde sen şu şogluň bar, işiň bar, deramadyň bar, şuny ösdürmekden inşallah taala. Sermaýa güzary edilmeli şoň üstüne. We bir hessede näme? Allah Taalanyň ýoluna harç etmek musulmandyr. Ýöne umuman gynansak-da biziň öz türkmençilik musulmançylygymyzda şu wagt tamam şi daş töwerekdäki sermaýadar oglanlary biz görýäs umuman baý, tajir, aňry bäri zendegiler bolugly ankebuti. Möýüňki ýalak bolugly. Möý gelipdir meň öýümiň böwrüne, öý meňki. Bamy-da meňki, diwary-da meňki, etekdäki ýer-de meňki. Gelipdir meň öýümiň böwrüne, kelep gurupdyr. Onam kebelek düşýär. Muň daşyna biraz dolaýar. Aňyrdan siňek düşýär, muňa-da dolaýar. Çybyn düşýär, muňa-da dolaýar. Bir däne möý bir ýylyň içinde nä gadar iýjek ol? Iýýärse bir kebelek iýer. Emma şo zol aňyrdan geleni dolap beti, dolap beti, dolap beti. Hi ahyrda-da näme etýär? Öýüň eýesi bir wagtda ýadapdyr. Ha, onda öýde sürüşdirmän hawa, sürüşdiren kakyp goýberýär. Möýde gitdi, hemme ýygnanda gitdi musulmanlar. Şagala şam bolma diýerler şuňa. Biziň şu wagt öz durmuş ýaşaýşymyz umumy sermaýadar ynsanlar eýni şufor musulman dogan. Bir wagt Allaň ýoluna kömek etjek, o, omçuk boldan bol bolsa, özi bir gaýgy. Ogluny gaýgy etýär. Ogluny ýer alyp gaýtdyr. Agtygyny-da ýer alýar soram. Çawlugyny-da ýer alýar atam. Oňa bir tükän, muňa bir tükän. Tamam daş-töwereklerine siňişdirip goýupdyr. Gözüňe döneýin, öňe näme sen berýäň? Öňe näme berdiň sen diýip. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min haýrin tajiduhu indallah. Saňa näme galjak? Allah Taala şuny aýtýar, seňe näme bar? Şu dünýäň malyndan. Pygamber sallam aýtýar, adamzadyň ogly, Ýekulu ibn Adam mali, mali, mali diýip aýtýar. Adamzat meň malym, meň maşynym, meň motorym, meň sermaýam diýip aýtýaň sen diýýär. Bu seň malyň näme diýýär? Seň malyň bir-ä iýip sawanyň, bir-de geýip ýyrtanyň, bir-de Hudaý üçin öwden ibereniň. Muň galany kimiň yzyndaky? Waryslaryňky musulman dogan. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min haýr. Ol bir zady ki öz öňüňizden iberýärsiňiz haýyrdan. Haýyrdan iberýärsiňiz. Tejiduhu indallah, onuň sogabyny Allah Tagalaň ýanynda taparsyňyz. Maňa saňa şo galjak. Başga galjak zat ýok musulman dogan. Onuň o taýda ma zendigini şahana ýaşamaly. Öz günoňşuňy harç etmeklik gerek we öz sermaýaňdan malyňy, tejaratyňy ösdürmeklige pikir etmek gerek. Hudaý üçin hem öwden hem ibermeklik gerek musulman dogan. Şuny özüňe bername etmeli. Biz özüne bir bernama goýýas, falan derejä men ýetsem kömekleşjek. Onda dost oglanlaň biri aýtýar-da, Men niýe falan falan etsem, osam men niýe Allaň ýoluna men sen seniň ýalňyşdyk diýdi. Falan muşkilden men çyksam, osam men falan etjek, men sen seniň ýalňyşsyň diýdi. Bir kişi tamamy muşkil, muşkilatlaryny tökenenak. Beni Adam bigam nabaşat, eger başa beni Adam nabaşat, muşkilat hemişe bolupdy, algy hemişe bolupdy, bergi hemişe bolupdy, muşkilatlar hemişe bar. Tökenmeýär kim o? Şu dünýäň özi mähelle muşkilat, Allah imtihan etjek diýipdir. Şu muşkilatlar bilen dest penje nerme etsin ýaratdy, gapdaldan şuny Hudaý üçin mi, Allahdan üçin bermeklik gerek musulman dogan. Allahdan üçin ber.